Снимаешь? Да, снимаю. Нормально выгляжу? Отлично. Assalamu alaikum dostlar, qadirli agzalym. Meň adym Oraz Murat. 97-nji ýyl Belarusiýada okap ýörün talip. Men YouTube kanalyma hoş geldiňiz. Men şu YouTube kanalymda öz durmuşda обычный talip nädip beýik maksatlara ýetip bilýär, nädip öňünde goýan arzularyna ýetip bilýär, çellerine ýetip bilýär, görkezmek üçin ýetip etdiginden. Nämesem peýda zatlar edip, nämesem YouTube kanalymy oklap, size peýda bolar ýanyna gadyp, siziň bilen birlikçe razywat edip ýokary gitmekçi. Nesip bolsa, emme başna barar diýip umyd edýän dostlar. Diýjek şu videomu düşürmemeň sebäbi sizle tanışasym geldi. Adym Oraz. Kıyın görmeseňiz sizem kommentariýada adymy ýazyň, nirde okuýaňyz ýazyň. Yani nerede işleýänsiňiz, haýy şäherde, nirde näme diýäňiz ýazyň. Men üçin ören gyzykly bor. Jogap berjek, gürleşeliň, tanışalyň. Kommentariýada ýazyň dostlar, like goýun, podpisat ediň. Bambiçiski bet videolar inşallah gelýär. Nesip bolsa. Sağ olun. Все, брат.